zor bolar. Ýagşylykda ýyle özüm tanadan alkyş alyp derejesi zor bolar. Yaman bolup ýagşylygy unudan öz izzatyn gidir. İtten hor bolar. Melul bolar. Muradyny yetmedik. Müýnli bolar. Hak emrini tutmadyk. Öz rızkyna hiç kanagat etmedik. Gözün diker. Kişi aşına dar bolar. Her kim yamanlasa deňe duşuny öz müşgil eder asan işini. Kim dargassa akıl bilen huşuny eder işin bilmez şermisar bolar. Zehin keç bolar. Bady ýaňylan bi-ıhtiyar bolar. Golu daňylan görüşde yıkılan, jengde ýeňilen, içi doly, namys bilen ar bolar. Gayrat kim bolar, gahar adyň, depgini pes bolar, matamda sadyň. Öýüne barsaňyz, bir bin ýazyň, göwrese gysylar, köňli dar bolar. Kim belani satın alsa başına, reşk edip rakyplar geçer daşına. Tokuş etse kim başarmadı işine, sövdasından gelebilse er bolar. Soňun towa etmez, ýaňylyp ýazan, ot ýaksaň gaýnamaz, bir gurgadan pähmedin her yerde bir pele ağdan yoğuz musallata sedavar bolar. Hazana dönüpdür ömrüm tergüli, nadarın pes tutar illen bergili, biikval yadykly yaman görgüli. Uçraş gelse bir yamana yar bolar. Öňde izza görseň herkes gulamyn. Ondan ayamagyn Taňry salamyn. Kim okap unutsa hakyň kelamyn, kıyamat gün iki gözü kör bolar. Haly müşkil bolar, köýüp ýananyň. İmany şikest tapar, haram ýeniň. Kastan roza namazyny goýanyň. Özü kapır, biliň, jaýy dar bolar. Magtymly, sözle, herne bileniň. Özüňe kemlik bil, aýtman öleniň. Taraşlap, şaglat gıl, köňle geleniň. Senden soňkulara ýadgar bolar.